Oyuncak. Uzak gününü daşarda işläp geçirýän är ayal kiçijik gyýdlarynyň doglan günü üçin sowgat almak niýeti bilen oyuncak dükanyna girýärler. Ayal satyjy gyýda ýüzlenip "Seredin, gyýdym uzak gün öýde öz enekesi bilen galýar. Şoňa bara, men öýde ýokam. Men ýoklugymy duýdurmajak oyuncak gerekdi welin. Tapyp bolmadymyka?" diýdi. Satyjy gyýd başyny ýaýkap, "Size gaty oňat düşünýärin, hanym," diýdi. "Biziň dükanymyz bu jelegaýda köp türlü oyuncak satýan iň belli dükandyr. Nähili oyuncak diýseňiz, size badabat tapyp berip bilýän. Oyuncak aýylar diýermiň. Oyuncak esgerler diýermiň. Ot öçürüjüler diýjekmiň. Ya, bolmasa her hilisinden oyuncak bäbekler diýjekmi? Ýöne, gynansagam oyuncak ejemiz ýok. Hiç haçanam bolmandy. Bağışlarsyňyz.